Aleýkum hormatly watandaşlar. Salowaleýkum Sapar aga. Waleýkim essalam Halmyrat baý. Gurgunmyň? Buýur Halmyrat baý. Şükür özüňizem sagurun oturanmysyňyz? Allaha şükür, Allaha şükür. Sapar aga, şu mahal ine dünýede bolup geçýän wakalary özüňiz seredip otyrsyňyzda şol koronawirus keseli bilen ine bütin dünýäde döwletleriň arasyndaky gatnaşyklar kesildi. Indi şol beýleki biziň döwletlerimizi hasaba almaňda-da ine Ýewropa döwletlerinde-de eýýäm ine şol kesilen aragatnaşyk zerarly ine bi azyk harytlary, iýmit harytlary eýýäm ýetmezçiligi duýulyp başlady. Şol medisina powýazkalary bilen Olar hasaplamaňda-da ýaňky şol spirt diýdi ele zada çalynmaly ýa arassalanmaly. Bu zatlaram ýeterlik däl-ä gigiýena ugrundanam. Emma biziň döwletlerimizde ýagdaý has-da agyr-da. Şonuň üçin men pikir edýän zadym, şu indi ýagdaý agyrlaşyp gidip barýar. Indi Türkmenistanda-da ýagdaý ýeňil däl. Hany bu gün Aýdylyşy ýaly, hany Türkmenistanda eýýäm şol un ýetmezçiligi, däne gytçylygy bolanlygy üçin ine ol ine iki sany bir köke fabriga eýýäm dekabrda ýapyldy, ikinjisem indi bu gün erte ýapyljak. Şular ýaly ýagdaý bolup dur-da. Geçen ýylam gördük, hany biziň ilatymyz şol daýhanlar Boş çykdy-da hasyldan. Ne pagta ýygyp bildiler bular, ne dänäni ýygnap bildiler. Ine, başda ýagyn ýagdy, soň ine jokrama yssy boldy. Şonuň üçin ine bu ýylam ine başlangyjyny görüp otyrsyňyz, serhetler ýapylgy. Men pikir edýän, şol 33-nji ýylda Ukrainadaky ýaly ýagdaý Türkmenistanda emele geler diýip, şo şo tarapdan biraz men ätiýaç edýän. Sebäp Ukraina bir ine bir baý, bir agrar döwlet, gara ýer topragy bar, näme ekseň bitip oturan döwlet. Şolaňam başyna açlyk geldi-dä otuzynjy ýyllarda. Indi biz ine nämäň öňurasynda durus. Şu ýagdaýa bir özüňiz bir o ömrüňizi oba hojalyga bagyşlan adam hökmünde şu situasiýany aýdyp berseňiz. Nädip munuň öňünden gaçyp bor? Hökümediň aladasyna däl Sapar aga, şu bolýan zat. Halmyrat ýagdaý diýseň erbet ýeke Türkmenistanda däl dünýäde bu wirusyň ýeke jar alyp gidenok dani bir topar ekonomikany batyrjak zererleri gaty uly köp firmalar gaty kyn ýagdaýda soňy nähili boljagy entäk belli däl welin ýöne öňümizdäki ýylam gaty agyr ýyl agyr ýyl bolmaly-la. Onnoň Türkmenistan bu zatlara taýynlyksyz, bu kadrlar bilen bu meseläni çözüp bilmejegem görnüp duran zat. Bu zatlar gaty düýpden indiki ýylyň aladasyny bir ýyl öňünden edilýär-de. Daýhanyň nemesi güýz sürmeseň ýüz sür diýip bir nakyl bardyr daýhanyň. Indi güýz-ä geçdi, ýaz şu wagt ekiş döwürleri. Bu zatlary çözmek üçin biraz öz taryhymyza seretmeli-dä. Bular ýalak nemäni, kynçylyklary türkmen öňem görendir, nemedendir. Ýöne ol türkmene zat ýok-da, halka zat ýok. Döwlet üstünde otyr-da. Hiç zady çözüp bilmeýän, kompetensiýasy bolmaýan bir döwlet, döwlet däl, hökümet bar-da. Bu bularyň peýdasyndan zeleli kän-dä. Ine, soňky 30 ýylyň içindäki nemäni analiz edeňde mese-mälim görnüp durandyr. Muny öňünden aladasy edilmese, gaty özem radikal açlyk daş däldir. Şu wagt ine un ýetmän ýörenlerini menem eşidýän-de, maňa-da jaň edip aýdýarlar, Lebapda zatda ýene bäş günden un geljek diýip radiodan obýawleniýe berýärler. Bu ýagdaýlar gowulygyň alamaty däl. Ýöne bizde buny radikal neme etseň çözüp bolmajak zat ýok-da. Birinjiden, şu wagt ekiş bilmedim näçe prosent eýýäm. Ýerlere pagta ekilipdir, başga zat ekilipdir. Şony men nemem bilgim ýok-da. Ýöne onda-da ekiş nemesi ýaz aýy, o neme etjek ýeri ýok. Biziň aňyrdan gelýän oba durmuşymyz bardyr taryhyň nemesinde. Soň sowet döwründe-de gytçylyk bolan ýerler bar. Hruşýowyň döwründe-de bolup geçdi bu zatlar. O-da köpüsi şu döwletiň, hökümetiň ýalňyşlyklary bilen bolýar-da bu zatlar. Halkyň nemesi däl. Buny çözmek üçin meň kellämde şu wagt neme diýýänim, men hemme soraga birden jogap berip bilmen, bir nemede peredaçada bolýan ýöne edilmeli, iň birinji edilmeli zat, 25 ýyl mundan edil, öň edilmeli, edilibem başlady. Biz 60-65 sany hojalygy hususy eýeçilige geçirdik-de. Näme ekseň ek, näme dikseň dik nemesinde, formulasynda. Şu wagt edilmeli neme, pagta meýdanlary bardyr, ekrançylyk meýdanlary. Şoň Hawa. 50 prosentini, iň bolmanda, şu ýyl 50, indiki ýyl 70 prosentem bolup biler. Buny daýhanlara bermeli. Ol ýerli hökümet, ýaňky etrap ýolbaşçylary bardyr, welaýat ýolbaşçylary bardyr. Muňa öň aýak bolmaly. Halk şolaň halky. Birinjiden ekilmeli zatlar gök önüm hemme pozisiýasyny nirde näme gowy bitýän bolsa, ikinjiden mala iým törünje o beýleki tehniki kulturalar bar. Ýa ot arpa mala arpa neme bolýar-da. Men soňundan arpadan bir kilo arpadan ýedi kile, sekiz kile, on kile iým ediliş nemeleri barada-da gürrüň edip bererin. Regres diýip bir topar nemeler bar, arpany da iým edip bolýar. Mal, ondan türkmeniň aňyrdan gelýän käri, hünäri mal saklamak. Ol kiçijik hojalykda ýaňky özüni eklär ýalak hemme zady öndürip bilýär-de. On-on bäş gektar ýeri bolsa az. Hawa. Ýaňky malyň bolsa gawun-garpyz ekersiň. Kak edersiň, sök edersiň, toşap edersiň. Şeýlemi? Hak görüň. Hawa, malyň bardyr. Hawa, gyşa ondan kakyň, söküň, toşabyň bardyr. Goýnuň bardyr, etiň, süýdüň bardyr. Halk özüni ondan ekleýär-de. Seň 60-70 prosent halkyň oba ýerde. Ýok, 60-70 prosendi özüni arkaýyn oňaransoň, onda olardanam bir zatlar artar şäher ýeriniň üçin. Buny şeýle etmeli, pagtadan daýhanyň aljak zady ýokdur, alýan zadam ýokdur. Ondan ol 50 prosendi bar ýeriň, galan 50 prosentini. Pagta ekiler, ekilip bilner. Ýöne döwlet Çig pagta, ýagny çigitli pagta, biz pagta diýýäs-de, ornuna-da orsça walokno bilen hlopok diýilýär-de bizde. Ýagny çigit aýrylan pagta-da pagta diýilýär-de, süýüm bolmaly-da. Şony 1000 dollardan bärde daýhan döwlete bermeli däl. Ol ýaňky dünýä bazarynda walaknoň özi 1000 dollar bolanda-da daýhan çig pagtany 1000 dollardan bärde döwlete bermeli. Döwlet şony almajak bolsa, daýhan düýbünden pagta ekmeli däl. Ondan döwlet ony nädip üstünde bolmaly diýýär-de. Tekstil fabrikler bardyr. Şoň 80-90 prosenti daýhanyň hasabyna salyndy fabrikalar. Şolaryň önüminden, ine, sowet döwründe-de şeýledidi. Nalog s oborota diýip nalog girizýärler-de, salgyt. Şo salgytdan alnan puly bilen ýaňky ikisiniň arasynyň tapawudyny döwlet ýapmalylar. O meseleler döwletiň işi. O nätse ol özleri mehanizm taparlar. Sebäbi bu daýhanyň aladasyny edýän şäherli ýok, döwlet ýok, hökümet ýok. Bu görgüliler ýesir ýalak. Pagtany dogry özbertdirýärler. Ana şonda alak bolanda halk açlykdan nem etmez, kynçylyk görmez. Näme men öňki sapar o başda demelemizde gürrüň berendir. Biz şäheriň orta arasynda 14 sotykmy, 18 sotykmy ýerimiz bardy. Şo taýda 40-50 sany tokly, 4-5 sany göle, bir 5-600 sany towuk, 3-400 sany induk, indek. Şony saklap bilýärdik-de, oňa bir bir maşyn arpa bilen bir maşyn bede gerekdi. Ol oba ony daýhan has gowy oňarýar-da. Onuň daýhan aç bolmasa, şäherem aç bolmaz. Ol ýaňky pagtadan aljak puly daýhanyň iki sany toklusyny satsa şo pul bolýar. Ine hasaplap görseň şeýle bolýar-da. Şonuň üçin şu wagt ekilenem bolsa, ol sürüp ýorunjak arpek, gögönüm ek. Şolaryň hemme basartymyýetini. Ine, mesele şeýle bolmaly, ýöne ýerli hökümetler bardyr, ýagny welaýat, etrap, halk şolaňkydyr. Ine, şolar şu zatlara öňaýak bolmalydyr. Şuny radikalny şeýdip çözmeseňiz, bu indiki ýyla-da deme bor-da, zadel bor. Öňe indiki ýyla sen bir zat diýmeli. Şuny şeýdilmese, öňde gaty uly indiki ýylyň nähilek boljagyny dünýä bilenok, Türkmenistan-a beýlede dursun-da. Şu wagt kynçylyklar başlandy. Bulaň batjagy, ýitjegi, ýapyljagy ummasyzdyr. Ýa öňüňizde açlyk diýlen zat ol bir günde çözülip bolýan zat däldir. Hiç ýerdenem hiç zat alyp bilmersiň. Bu ýaňky koronawirusyň ýarasyny entäk nädip bejerjekleri, soňunyň nähilek boljagyny entäk bilýän adam ýok. Bu işe nä derhal göni düýn geçirmeli edilmeli zatlar da bu zatlar. Ol gerek bolsa biz bir-iki sany peredaça edip bileris bunu hasap hesibine şeýdip. Bu zatlar kyn neme zat däldir. Indi biz bir ýaňky bir ministerstwaň, bir institutyň etjek zadyny iki sagadyň içinde, bir sagadyň içinde kimi gürrüň berip bilmez Halmyrat. Ýöne ýaňky taktika şeýleräk bolsa biz kän zady çözeris. Ol ýa göz öňüne getirip gör, Halmyrat. Daýhan ekeni bilenem zat ýok. Ne döwlet oň bilen zatly pully. Şeýdilemi? Hak gürrüň. Ne daýhan buň bilen çörekli ýa pully nemeli. Ol ata-baba daýhan öz iýjegini, nem etjegini özi ýetişdirip gelýär. Gapysynda bäş-on sany tokly saklap, bir ýüz sany towuk saklap. Ene şo zatlaryň guramaçylygyny etmeli. Ol 5 ton pagta bir 200 million neme geleni bilen ne döwlet pully bolar, ne halk bunun bilen çörekli bolýar da. Ne bu iň neme meselesi. Buny şeýle çözülse, ine şu wagtky ýagdaýda, buny biz 25 ýyl mundan öň çözmelidik-de. O daýhanlar hem ondan o ýaňky 50 prosent ýeri o nägilek şertlerde berilýän bolsa, o hususy bolsa has gowy-da. Ýöne bir günüň içinde, bir aýyň içinde, alty aýyň içinde ony edip bilerlermi, bilmezlermi, men o zatlaryny ýaňky 5000 kilometr bärde çözüp biljek däl-de. Ýaňky ýerli ýagdaýam bilemok-da. Ýöne oň hemmejesiniň guramaçylygyny edip bolunýan zat-da ol. Ýer bar, adam bar, halk bar, suw bar, hemme zady bar-da. Ýa pagta ekip ýören, bugdaý hem ekip bilýär, ýorunja-da ekip bilýär-de. Ondan halkyň maly bolsa, iými bolsa, gök önümi bolsa, bir ýerlerde başga zat ekerler. Beýleki ýerde şo taý ýerine neme diýen nemeler ekerler. Bu şeýle çözülmeli. Ýaňky sürüm ýerler 50 prosentini ýaňky daýhanlara bermeliler. Şu ýyl, häzir bermeli. Şeýle dälmi? Şu gün. Bu şu gün diýenimiz bilen hem şular el ýaňky elini çermäp başlanda-da bular bir hepde, iki hepde geçirerler-de. Ol berenden bolsa, ýaňky ekilenem bolsa, ýaryny sürersiň, ýorunja ekersiň. Arpa ekersiň. Oň demesinden geçjeksiň. Sebäbi öňündäki boljak zat bundan has nemesi bedenine agyr ödärsiň. Ine, halk şuny talap etmeli. Daýhanyň arkasynda durmaly guramalar bar-da. Öz işlerini ýerine ýetirenoklar şu güne çenli. Olaň dadyna, nalyna ýetjek adamam ýok-da. Onnoň daýhan ederini biler ýalak, biraz bilgisini artarar ýalak internetleri zatlary oba ýerlerinde-de açmaly. Buň içinde ýaňky oty nädip ekjek, nädip suwarjak diýip hemme informasiýalar bar, bilgi bar. O suwuňy on esse tygşytlap bolýar. Onnoň telekeçiler bardyr, getirmeli tehnikasy bardyr, o ýaňky suw suwaryş tehnikalary bar. Ýaňky arpadan iým ýasalyş tehnikalary bar. Ony ýerli nemelerem bir sapar görse edip bilýär. Ýöne bir obrazes bolar ýalak on-ýigrimi sanyny Türkiýedenem getirip bolýar, başga ýerlerde-de bar. Ýa telekeçiler özlerem bu işe başlap bilýärler. Öndüribem bolýar. Olaryň hiç bir ýaňky çylşyrymly zady ýok. Açlykdan öňüni sen açlyk bolmasyn, ýöne sen eşejigiňi şugundan düşürmeli-la ertirki ýemek üçin. Soň ondan soň giç bor. O indiki ýylyň nähilek boljagyny bilýän adam ýok. Gowy bolmaga-da haky ýok. Şu hökümetler bilen ýagdaýyň düzelişmesi, ýeňleşmesi mümkin däldir. Men şulaň intellektual potensiallarynyň hemmejesini görüp otyryn. Men kadr potensialy bilen Türkmenistanyň öňem beletdim. Bu wagtda öňkiň ondan birem ýok. Onam bilýän. Öňem gytdy bu zatlar. Biz döwletiň içinde spesialist näme ýetmeýänini gaty gowy bilýärdik-de. Şonuň üçin hem öz ýetişdiren adamlarymyzy Minfinde oturdýardyk, şo taýyk iberýärdik, Minekonomika iberýärdik, kabinet ministriň içinde goýýardyk. Sebäbi ýaňky önümçilik bilen gürleşip bilýän adam ýokdy-da, düşünýän adam ýok içinde. Şonuň üçin hem özümizden alyp goýýardyk. Isleseň atlaryna çenli aýdyp bereýin men. Şoň içinde bir-iki sany. O işi bilýän adam baransoň onda gürleşip bolýar-da. Dogry. Ol iş şeýle edilýändir. Ine Minfine biz ýa Minfin diýen Minekonomikada hiç gürleşip bilemzokdyk-da, köne Gosplanyň işgärleri bar-da. Önümçilige düýbünden düşünenoklar-da. Ondan biziň glawkamyzyň başlygy bardy Baýram diýip. Şony ondan o taýk zam ministr edip iberdik. Kabinet ministrde hiç kim bilen gürleşip bilemzokdyk. Ata Mustafaýew diýip bir naçalnik uprawleniýämiz bardy pagtaçylykda. Şony haýyş edip şo taýk geçirdik. Sebäbi mesele çözüp bolanokda. Ol kadr diýlen zat ýöne ýaňky ýorunja eken ýalak zat däl Halmyrat. Ýo iş etjek bolaňda-da şo taýda bilmeýän adam oturan bolsa her giden otursla böwet bolýar-da biri. Türkmenistanda kadr gaty azdyr. Ýerli kadr düýbünden azdyr. Ol ýa-ni aýdym aýdanyň bilen gowja kostýum geýeniň bilen akylyň köpelýän däldir. Iş düýbünden başga zatdyr. O halkyň aladasyny etmeli. Bir ýyl öňünden, iki ýyl öňünden edilmese, ol üstüňe gelende oň aşagyndan çykyp bolýan däldir, Halmyrat. Meň teklibim-ä şeýleräk. Gaty dogry teklip Sapar aga men şu mahaly diňläp otyryn-a üns bilen siziň aýdanyňyzy sözüňizi bölmän. Biz bir şu mahal bir bütin dünýä bolup bir ullakan betbagtçylygyň öňünde dur. Şuny bir adam teni bilen bir içi bilen duýýan bolma çemeli. Görüp otyrys-da, bu döwletler şu mal edip öz-özlerini goramak üçin girizýän çärelerini, bir öz ätiýaçlyk gorlaryny, zatlaryny. Bizde gor ýog-a, hiç zat. Hany adamlar ýazyp otyr, Orsýetde şol halk üçin kartoşkaň kilesi 20 sent diýip ýazylgy-da, dollar hasabyndan 20 sent. A şo kartoşkany Türkmenistan satyn alyp, öz halkyna 3 dollar 50 sentden satýar diýip. Heý, serediň, onda bizde bir kile kartoşkaňam gory ýok. O halk neneň edip çydap alsyn bu zatlary? Şonuň üçin siziň aýdýan zatlaryňyz ol bir bir hökmany ýagdaýda bir ediläýmeli iş diýip düşünýän. Bir aňrujy bir öz halkyny wah-wah etjek ýolbaşçy bar bolsa, men ýerli ýolbaşçylary alýan-da, aýdaly şol kolhoz başlygyndan başlap, şol aýdaly etrap ýolbaşçysy ýa welaýat häkimi. Şondan aňryk geçjek däl. Şular halkyň eýesi. Siz gaty dogry belläp geçdiňiz. Şolar şu halkyň arkasyndan häkim bolup otyrlar. Şolar çöregi bermeli halka ýa ýoluny görkezmeli, nädip halk öz saçagyna nan salmaly bu ýyl ýa indiki ýyla. Hiç zat ýok-da, indi şu mahal gelmäwersin, geljegi görnüp dur-da şol açlygyň. Ýöne onda o halk näme ajyndan ölmelimi? Töwerekde me diýip bir döwüm çörek uzatjak döwlet-ä ýok Türkmenistanda. Ne mugtuna, ne puluna. Sebäp olaram öz halkyny eklemeliler. Sapar aga, her kişi şu mahal indi öz gaýgysy öz öýi bilen, ähli döwlet. Bu Birleşen Milletler Guramasam, Ýewrosoýuzam, ýenem birem. Türkmenistanda şu günki gün me diýip saňa ol gumanitar kömek ugratjak döwletem ýok, milletem ýok. Sebäp ýagdaý şuň ýalak bolup dur. Bütin dünýäň ykdysadyýeti çöküp dur. Her gün bäş-on prosentden özüňiz ine görüp otyrsyňyz. Olaram hiç zat bolmadyk ýaly hany aýdym aýdyp aýlanyşyp ýör. Şonuň üçin şu taýda eger rugsat berseňiz men şol ýerli ýolbaşçylara ýüzlenjek bolýan. Etrap we ýaňky welaýat häkimlerine. Adamlar sizem şu topragyň çagasy, şu toprakda önüp ösen, şu töweregiňizdäki adamlaram siziň ene-atalaryňyz bilen bile şu ýurdy dikelden ýa şu ýurtda işlär. Beýdibem ejize ganym bolmaň, halka bir az şu taýda kömek ediň. Halkyň gerdeninden galdyryň. Şulara bir bir şu ýylym bir indiki ýyla ätmek üçin, ýetmek üçin ine Sapar agaň gyzyla gaplaýmaly sözleri bar. Şulardan başlaň, jähennem bolsun şol pagta. Şondan geljek pagta hany iki toklyň bahasy diýip adam öňüňize çykyp aýdyp otyr. Goý halk özüne biraz gazanç etsin, hiç bolmanda 50 prosentini aýyryň şol döwlet plany pagta bolsun, ýenesi bolsun. Bir adamlar birazajyk özüne gor edinsin. Gor bolmasa nädip çyksyn bular indiki ýyl? Daşyndan kömek etjek dogan-garyndaşlaram şu mahal Türkiýä çykan milletiň deň ýarysy ýurduň içine şu günki gün pul salyp bilenok Sapar aga. Onam kesdiler. A salaýanda-da ol pulam kagyz-da, o adama iýmit gerek, kim berjek oňa iýmiti? Kagyzy hiç kim, hiç döwletem meni zat satmaýar. Her kişi öz aladasy bilen. Men şony aýtjak boldum, ýaşuly. Bagyşlaň, sözüňizi böldüm bol. Ýene-de näme aýtjak bolsaňyz dowam etdiriň. Bu gaty örän wajyp mesele. Muny biz dowam etdireris. Bir gezek däl, gerek bolsa on gezek aýdaly. Ýöne şu ýolbaşçylygyň ünsüni şu zatlara hökman çekmeli. Ýerli ýolbaşçylyk. Ol ýokardaky oturan bilen meň işim ýok. Seň, siziňem diýeniňiziň peýdasy ýok. Ol, ol adam öz, öz dünýäsinde öz kellesi bilen ýaşap. Biz ýöne bir döwletiň aladasy bilen ýaşap ýören kolhoz başlyklary, şäher, raýon ýolbaşçylary siz gördüňiz-ä, bar-da onlarça adam. Şularyňam hemmesi bir haram süýt emip ulalan däldir-ä. Şu ýeri geldi-dä indi, halk açlygyň öňünde. Görnüp duran zat. Dünýä hany ykdysady ýagdaýdan çagşap ýatyr. Sapar aga siz bir şu taýda öz pikiriňizi jemläp aýdyň halka şu çigit çigitlän ýaly edip bir düşündir bi ýagdaýdan çykalgany siz tapmasaňyz başga men ykdysadyýetçi göremok. Bu syýasatçyň işi dälde. Halmyrat, bir topar edilen ýalňyşlyklar bardyr. Ýagny kolhozlaň bizden soň mallaryny alypdyrlar-da. Kolhozyň malyny onda bir ýeri üýşürip paýlapdyrlar, näme edipdirlermi bilemok şu wagt Ýagdaýyň nähilekdigini bilemok bolun ýöne yzynda derek galmaly däldi olaň eden zatlaryna. Bärde birinjiden kolhozyň maly kolhozyň malydyr o döwletiň maly däldir. Kolhozyň maly kolhozda galmalydyr. O nähilek döwlet ýalňyş karar berip şony bir ýerik ýygnan bolsa şo kolhozlara şo hojalyklara şu wagt kolhozmy Daýhan birleşigimi men bu wagt adynam bilemok, strukturasynam bilemok-da. Ýöne şo ýer bardyr, şo halk bardyr ýerinde. Ine, şo taýyk alan zatlarynyň hemmejesiniň hasap-kitaby bardyr buhgalteriýada. Maly bolmasa puluny ýok, satyn alyp gelip bilýän bolsalar, satyn alyp gelip, kolhozyň malyny yzyna gaýtaryp bermelidir. Şo halka. Ol men döwlet diýip karar çykaryp o adamlaryň elinden ol mal alyp ondan ony etjegiňi edip ýörülen zat däldir. O sowhozlarda bolup biler welin ýöne o taýda-da halk bar. O şu ýalňyşy döwlet nädip eden bolsa jezasyny çekmeli. Döwlet şoň öwezini dolmaly. Hökman. Bu etdim bitdim o zatlar bu dünýede ýok indi. Her kim eden ýalňyşyna jogap bermeli. O daýhanyň elinden alnan mal diýip düşünmeli-de. Kararam ýalňyş karar. O kararyňam netijesi görnüp dur. Diýmek, daýhan günäkär däl-ä bu. Oňa hasap berýänem ýok, neme edýänem ýok. Ana, şo malyň öwezini dolar, şo millete paýlanyp berer, pul şekilindemi ýa mal şekilindemi. Ana, onnoň halk mally bolar. Ýerini berersiň, suwuny berersiň. Ondan gününi görýär daýhan. Ne, meseleler şeýle. Ikinjiden ýene-de bir mesele bardyr. Döwlet puluň konwertasiýasyny edip bilmeýän bolsa, ol daýhanyň günäsi däldir. Daýhana ýaňky çig pagtany tonnasy 1000 dollardan walýuta hökmünde bermelidir. Ýa-da konwertasiýa etmän, şoňa garantiýa bermelidir döwlet. Ýa ony neme etmese, daýhan bir kile-de pagta ekmeli däldir. Ekenem bolsa ýakar. Şoňa çenli gitmeli-de. Ýa döwlet borjuny ýerine ýetirmeli, o jogapkärsizlik bolmaz-a bärde beýle. Döwlet bolaňda, hökümet bolaňda näme? Halky talamaly diýlen düzgün ýok-a dünýede. Eden ýalňyşyňa böwedini dolarsyň. Ýalňyşyp bilersiň. Bedenin öde. Daýhan karar almady o kararlary. Hä? Men beýik ýa men bir zadyň arkadagy ýa näme dagy diýip alyp berilýär-de. O berilýän ýalňyş kararlara jogap berjekdi diýip. Ýa halk muny talap etmeli. Ýerli demeler, ýaňky köne ýaňky daýhan birleşikleri bardyr, ýerli etrap demeleri bardyr. Ýa şu zatlary talap etmeli. Daýhana ýaňky türkmen manady bilen döwlet konwertasiýasyny garantiýa bermese, daýhan döwlete bir kile-de pagta bermeli däldir. Ýa ol, ýa bu. Buň üçünji çözümi ýokdur. Ol konwertasiýa döwlet sen jogap berýäň. Ýa edip bilmeýäňmi onda beýle jogap neme etmeli. Bu çözümler şeýle bolýandyr. Ýa şirketler ýa firmalar biri-biri işleşende şeýle işleşýärler. Sen nämä jogap berýäň, men nämä jogap berýän. Hä? O bir taraply, Hak gör. O bir warata neme top atylyp durulan däldir. O daýhan ýaňky arkasynda durýan hiç gurama ýokdy daýhanyň şu. Ol oba hojalyk ministrligi diýä ol ol hiç poka ýaraýan bolmaly däldi. Men ol spesialistiň hemmesi nämedigini bilýän, näme çykjagyny bilýän. Biz alamyzda-da oba hojalyk ministrliginde spesialist ýokdy. Halmyrat. Ha, ýerlerde bar ol ýöne kontorda oturan işe ýarajak 3-4 sany çykdy-da. Ýagdaý şeýledir Türkmenistanyň ýagdaýy. Dogry. Bular ýöne Indi o günem ýok. O kadrlar hem ýok. Ýok, ýok, şo adam ýokdy. Gaty selçeňdi, gaty selçeň Halmyrat, ynanmarsyň. Biziň ýagdaýlarymyz şeýledir. O bu ýaňky oba diş dogtorynyň çözjek meselesi däldir bu zatlar. Hojalygy ýöretmek. Ol partiýa işgäri gör läher boşdur. Porruk gürläýmeseler başga etjek zatlar ýokdur. Dogry. Ol iş diýilýän zat başga zat. Oň bir sipoçkasyny ýa zynjyryny böldüňmi, büdremeli hökman. Ýa şony zynjyry kim bölýän bolsa jogap bermeli. Iş şeýleräk bolmaly, Halmyrat. Onnoňam şu ýaňky demäni interneti açmaly. Daýhanlar sowatly bolmaly. Gerek bolsa şu taýdan dünýeden konsultasiýa berip bolýar. Olam dogry. Hem bilgisiz saklajak olary. Hem pagta ekdirjek. Eýdip allajak, beýdip allajak. Bu nähili bolýar, Halmyrat? Ine, dünýede Halmyrat şu wagt şeýle kän oba hojalyk demesinde tehnologiýalar bar-da. Ýa Türkmenistanyň sarp edýän suwy bardyr ekerançylyk üçin. Şol 4-5 esse azalyp bolýar-da. Özem ýatyrma mullakan däl. Ýa bir kileden, bir kile arpadan 10 kile iým edip bolýar-da. Ýani 10 esse. Malyňy iýip. Ony ol meýdanda ekip ýörmeli däl. Şular ýaly nawes edip aşanyny da ýetişdirip bolýar-da. Arpany ösdürip neme diýýärler, ýedi-sekiz günde ösýär-de arpa on-on bäş santimetr. O bugar bilen suwlaryp dem etseň, bir kilaň ýedi-sekiz kilo bolýar. Onuň goýunlaň tohumy, nemeleri bardyr bir topar. Men o zatlar barada bir. Dissertasiýalyk bilgim bar-da. Ol haýsy tohumlary saklamaly, nätmeli. Ýöne iletişim ýok. Daýhan bize çykyp bilenok, biz daýhan bilen gürleşip bilemzok. Ýa spesialistler bilen gürleşip bilemzok. Olaram dünýä girip öwrenip bilenok. Ol ýaňky internete girseň bir bokly milisioner gelip sen niräk girdiň, kim bilen gürleşdiň diýjek bolsa, hä? O nähilek bolýar? Ol ýaňky adamlaryň üstündäki kontrol diýmek näme diýmek ol? Olar kim? Ol özleri ogra, olar ýaňky şulary çürkmese, nem etmese ýaşap bilmejekdigini görüp duran zat, onuň üstüne nädip dem edip bolýar? Ne biz işläp ýörse, biz 10 ýyldan bir sapar bir ýa barlagçy ýa-da milisiýa ýa ýene bir şonalap duşan ýerimizem ýok. Ýok. Arkaýyn. O näme bu türmemi bärsi? O sen hem olary işletjek, üstünden hem ýaňky ezýet çekdirjek basgy. Ol ekdirýän zadyňam zor bilen ekdirmeli. Sen kim o? Sen guluň däl-ä o daýhan sen et diýeniňi eder ýalak. Ine, buň çözümi şeýleräk çözülmeli Halmyrat. Dur ýöne men ýaňky umumy aýdýan-da, buň detallary kändir. Ýa buň üstünde ýörite ondan bäş sany gurluşyk etseňem ýetmez. Ondan ýerliden hem sorag çykjakdyr. Men şu wagt ýerleň nähili ýaňky nemede işleşini ýagdaýyny bilemok, men informasiýam ýok. Bilgimem ýok. Ol daýhan birleşigi diýdilermi, potrot diýdimi, ýene başga zat diýdimi, men o zatlaryň nemesini bilemok-da. Ine, bu gijikdirilen reformaň gijikdirileniniň netijesidir şu zatlar. Bu 25 ýyl mundan öň bu zatlaryň eýýäm biz 30 prosentini edipdik. Ýene-de bir ýarym ýyl nemeden bolsalar 100 prosente geçýärdi bu zatlar. Bu problemalar hiç wagt orta çykmazdy. Şu wagt Türkmenistan dünýä et, süýt, ýag eksport edip ýören döwlet bolmaly. Bunu öňünden şeýdip çözülmese Halmyrat agyr ýagdaýa düşerler. Ýok, düşüp durlar da indi Sapar aga, başda sözüňi bölýän. Bundan hem agyr bolar. Ýurduň halkyň ýarysy ýok şu wagt döwleti terk edip. Şu ýagdaýdan edip gidýärler-de. Dogry. Ana miliseleň ene şol ýaňky poliseýskiý institut diýdiňmi? Şoň kömegi şu, şoň netijesi. Köpräk açsynlar ýene-de. Ol institut halky taýaklamak üçin, galypda saklamak üçin edilýän işlerde. Ýöne halk hem indi närazy, şol daýhanlar hem. Indi men ýaňy bir iki sany mysal getirdik-de, şol Baýramalyda hem Türkmenalada ine iki sany daýhan birleşigiň adamlary eýýäm şol trassa çykyp, Mary ýaňky Baýramaly ýoluny ýapýarlar, Ýolöten ýoluny. Ine, eýýäm adamlar, şol daýhanlar, ýaňky şu gürrüňini edip oturdy. Sebäp olaryň elinden ýer alyndy, olaryň elinden potrady alyndy, ekjek zatlary, iýmit, hemmejik zat alyndy. Ol adamlar indi açlykdan ölüme buýrulan hasap etsegem. Ýerden başga nirden çörek iýsin? diýip maňa ýaňky habar geldi-de. Ýöne şular hökümet şu ýaňky şol polisiýasynyň üsti bilen öýün-öýüne aýlanyp basyp dur-da, şu ýurduň daşyna çykmasyn şu habar diýip. Ýa ýurduň içinde hemme kişä ýaýramasyn diýip. Ine şu taýda ýaňky seň aýdanyň gelip dur-da Sapar aga. Biziň-ä olar bilen hiç hili gatnaşygymyz ýok. Olaňam biz bilen gatnaşygy ýok. Ertir ine siziň şu çykyşyňyzy eşitseler, berýän maslahatyňyzy, rekomendasiýaňyzy, wah ýüregim ol diýip, o taýda size alkyş aýtjak adamlar az däl, daýhanam, brigadirem, kolhoz başlygam, ýene-ýenesem. Ýöne bularyň hemmesiniň eli bagly bolup dur-da, ýüpsüz. Şo gorky astynda saklanan. Şu nädip şu gorkudan dynyp orta çykmaly? Indi açlyk geldi-de, gapymyzy tyrkylladyp dur bütin halky. O taýdan hiç kimiň aman sypma ýagdaýy ýokdy açlyk gelse. Näme öýünde oturyp iýsinmi bular çöregini? Aç goňşyň gelip seňem gapyňy döwer açar girerde iýmek üçin. Açlyk näme etdirmez diýilýän şo-da. Şonuň üçin men bu zatlary birazajyk şol öňünden görüp maslahat siziň berýän maslahatyňyzy alsalar ne ýagşy. Hiç bolmanda şu ýyl açlykdan çykarmak üçin indiki ýyly başgaçarak çözülse bolar. Halmyrat, biz 93-nji ýyl, 1993-nji ýyl 65 hojalygy ýa 67, indi edil toşna näme ýadymda däldir. Hususy eýeçilige geçirdik. Oň içinde kolhozam bar, sowhozam bardy, näme 65 her oblastdan bardy. Şo taýda bir gep, bir söz, bir dawa çykan ýeri ýok. Ýaňky mal eýle boldy, ýer ýetdi, ýetmedi, hiç zat ýok. Özem iki-üç esse önümçilik artdy-da. Ýani 94-nji ýylda. Dogry. 94-nji ýylda 170 näçe hojalyk geçmelidi. Ondan biz 94-iň ortasynda aýrylyp. Hojalyk diýýänim şu taýda halka düşündirip aýdaýly Sapar aga. Hojalyk diýýänim şol sen ol bir şeý şeýdip şu daýhan birleşigi diýip aýtsak-da şu günki günüň sözlüginden. Ol hojalyk diýseň bir bir öýmükä bir maşgalamyka diýýär-de bir topar adam. Hojalyk bolany gidip ýatan ol bir daýhan birleşigi. Hawa, daýhan birleşigi, kolhoz, sowhoz şo döwürler şeýle demedýärdi. 95, 94-nji ýylam ýa 95-nji ýylam galan hemmejesi geçmeli. Ony şo 95-nji ýylyň, 94-nji ýylyň ortasynda ýatyrdylar. Ýöne telpekleri bilen syran ýaly edip ýatyrdylar. Ol ýarty ýolda galdy-da. Şu güne çenli şoň jogabyny soraýan adamam ýok. Ýa gowy boldy, erbet boldy diýýänem ýok-da. Şo biziň çykaran dokumentlerimizi bäş ýyldan, on ýyldan bir sapar ýamaşkan peçat edip, ine reforma edýäs diýip, ýaňky şou ýapdylar-da. Men o teksti göremde men öz poçerkimi görüp otyryn-da. Dogry. Ýöne eden hiç zatlaram ýok, edip bilmeklerem mümkin däl, sebäbi wagt ýitirdiler. Sebäbi bu işleri etjek, etmek üçin biz buň ilki bilen materialny bazasyny taýynladyk. Soň metodikasyny taýynladyk. Adamlary okatdyk. Okatmanam dowam edýärdik, bir institut açdyk. Ol proses ýöne bir adam bilen aýrylyp goýulyp dem edilýän neme däl. Bu giden biri-biri bilen zynjyr bolup gidýän proses. Bir ýerini üzdüň, galany ýöränok-da. Ine, şoň netijeleri şu günki nemeleňiz, problemalaryňyz, daýhanyň problemasy hem, döwletiň içindäki neme problemalary. Şo reformany bökdänleri üçin. Hä, ol ullakan jenaýat edýänlerinden bilýär, şoň üçin biz duşman etdiler-de. Ýaňky gürlemez ýalak, sesi çykmaz ýalak, bir adam golaýyna gelip bilmez ýalak, biziň adymyzy tutmada gadagandy şo taýda. Şu adam gadagandyr. Bu gaty neme zatlar-da. Bu oýun düýpli oýnalýarlar. Bol 22-nji noýabrdan öňem Türkmenistanda Oba hojalyk ministrligiň töwereginde nemesinde meň adym tutulmak gadagandy. Tutan adamyny içeri alýardylar. Şu tanýan dost ýa ýene bir zat diýip. Entek o wagt entek men terrorist hem däldim. Halmyrat. Dogry. Eý bular. Eý Sapar. Ene oýun düýpli oýnandy. Ine netijesi, şu günki günler netijesi. Ony şo wagt biz kiçi güýç bilen, az serişde bilen buny edip bilýärdik. Sebäbi fundamentini gowy taýynladyk. Bu gün kän güýç bilenem, kän serişde bilenem şo taýdaky şo wagtky ýagdaýyň ondan birinem edip bolanok. Edibem bilenokdyr, görüp otyrsyň. Şu açlyklaryň hemmejesi şo taýdandyr. Problemlaryňam halkyň taşlap 50 prosentinden köpürägi daşyna çykmasam şondandyr. Ana, jogap sorajak bolsaňyz, adalatyňyz bar bolsa, namysyňyz, wyždanyňyz bar bolsa, çykyňdan jogap beriň. Kimleň elleri bardy şuň içinde? Ol ýeke Açersow ýa ýeke Nyýazowam däl. Bir topar el çarpyşyp ýören adamlar bardy. Ýa bizden soň ol Nuryýew diýip bir ministr bardy. Ona ýöne aýagyndan asaýmalydyr ol adamy. Ýöne kiçiräk neme bolansoň ady geçenokda hiç ýerde. Duşman içiňizdedir. Dogry. Ne şo ýalňyşlaň netijesi. Şeýleräk Halmyrat baý. Onda näme, şu günlükçe söhbetdeşligimizi şu ýerde tamamlaýly Sapar aga. Soň Ertir, bürgün ýene-de dowam etdiribereris. Ýöne şu taýda men görüjilerimizden, diňleýjilerimizden haýyş etjek bolýan. Şu mesele boýunça, şu gozgalýan mesele boýunça sizem öz pikiriňizi aýtsaňyz, ýazsaňyz, ýa ýerlerdäki ýolbaşçylardan talap etseňiz, şolara ýüzlenseňiz. Biz bu meseläni bir adam, on adam bolup çözmek mümkin iş däl-de, muňa bütin halk bolup ýapyşmaly. Biz bir döwlet bolup, millet bolup şuma bir ullakan katastrofaň öňünde durus adamlar. Şuňa dogry düşünmegimiz gerek. Şonuň üçin sizden haýyş, ýazyň, aýdyň, soraglaryňyzy beriň. Ol hökümede näme üçin şu güne çenli bu zatlaryň çäresi görlenok. Hiç bolmanda bir zeleliň ýarsyndan gaýtmagam peýda. Şu günki gün şu Sapar agaň edýän tekliplerini ýa rekomendasiýalaryny göz öňüne tutup hiç bolmanda şu ýaz ekişinden bir peýdalanyp boljak ýerleri peýdalanmaly-da, gyssagly ýagdaýda. Sebäp ertesi gün Türkmenistana puluna-da, gyzyl pula-da beriljek haryt ýok. Sebäp her döwlet öz halkyny özi eklemeli bolup dur. Bizde ol halky eklejek hökümet ýok-da. Şunluk bilen onda hemmäňize gijäňiz rahat, ertire çenli sag oturyň diýip aýdasym gelýär. Sapar aga, size-de Taňryýalkasyn şu aýdan teklipleriňiz üçin, beren maslahatyňyz üçin. Ilçilikdir, belki, siziň maslahatyňyzy diňlän adam ýerine ýetiren ýolbaşçam bolaýady-da. Şu ýagşy niýetler, şu ýagşy arzuwlar bilenem şu günki gepleşigimizi tamamlaýas. Sag oturyň. Bolýa Halmyrat sag bol.